Hemen salam dostlar. Konkursun videosunu tezden paylaşanlığın sebebi YouTube ağdalarımızı, yani sizi sponsor kanallardan avtomat şekilde ağdalıktan çıkarıyor. Yani patpiskadan çıkarıyor. Köpünüzün havaram yoktur. Yani YouTube sonku vakt birden köp kanala ağda olsanız avtomat şekilde ağdalıktan çıkarıyor. Patpiskadan çıkarıyor. Şunun için bu videonu ün verip görün ve hem de doğal şekilde düşündürecek. Konkursa öňden gatnaşan dostlarımız, siz özüňiz şu şertler barlak görün, sponsor kanalların köpüsüne sizi ağdalıktan çıkarandır. Men şertlere geçmeden özel bayrakları ýatlat geçeyin. Birinci yer Redmi Note 10 Pro, 2 Redmi Note 10, 3 Redmi 10, 4 Redmi 10. Şeýlelik bilen 4 sany telefon bayrağımız bolýar. 4 sany. 5-nji ýere Fitch House'dan 500 TL kupon olsun. Yani 500 TL kupon diýende geçen gedek düşünmedikleri ol düşündireyin. 500 TL'lik Fitch House'dan iýiç bilýäňiz. Hiç meselesiz. 6-njy ýere Türkmen Avat Kargo'dan 50 kilo ýüküňizi Türkmenistana uğratyp bilersiňiz. Ya da 50 kilo ýüküňizi ederek pulunu alyp bilersiňiz. Ondan soň 7 500 manat sowgadymyz bolsun. 8 9 10 bu yerlere de 200 manattan mezatımdan sowgadymyz bolsun, bayrakly yerlerimiz bolsun. Dostlar, inni ünsermeli yeriniz geldi. Şertlere buları ünserin. İlki bilen telefonunuzu dik tutan soň, videonu dik eldiňizden soň aşağında apisane diyen yer vardır. Köpüňiz bilýändir. Şu apisaneye basýas, açıklama diýen yer ýany. Şu yerde dostlar hemme sponsor kanalların salgylaryny goýan. 19 tane sponsor kanal var. Hemmesiniň hem salgysyny goýan. Belki köpelme mümkin. 2-3 günden barlapdyryn. Ve her video giren ve dostlar patpisasiya diýäňiz, janjagda basýaňyz, ýani agza bolýaňyz, janjagda basýaňyz ve her video ýekije like bassaňyz, haça by azyndan da aktiv görkezseňiz hasam gowy bolýar. Hemmesini bir-birden şeýdip çykýas. Ondan soň dostlar, ikinji şertimiz şu videonun aşağına isyan tesiriňizi ýazyňyz. 5 sözden köp bolmaly. Ýygynyň hem konkurs sözüni ýazmaly. Men şu yerde belli edip geçeyin. Şu tesvir yazanınızda hashtag ulanmaň. Ya tesvirlerin, sözlerin arasına sözler bir-birine gelende noktada ulanmaň. Sebäbi şeýle zatlar ulansaňyz YouTube bot muka diýip ýene tesvirinizi bloga oklap bile. Ýene bir belli edeyin şu yerde dostlar. Şu bir kommentarylar köp yazmaň. Ýekije kommentariýa, ýagny ýekije tesvir ýazsaňyz ýetikdir. Ýekije tesvir. O, näme üçin şeýle diýen? Bir näçe tesvir ýazýar, köp dostlarymyz soň avtobloga uğradýar. YouTube'un özü şo bir meňdeş tesvirler görse blog edýär. Yine de bir kiçiräjik belli et geçeli dostlar. Käbir dostlarymyz Instagramdan ýazypdyr. Biz konkursyň aşağından tesvir ýazjak bolýar, ýöne ýazyp bilemzok diýip. Şo ýagdaýda 3-4 accountdan synach görüň dostlar. Ya da başka telefondan synach görüň. Eger şonu da bolmayan bolsa VPN çalyşyp görüň. VPN çalyşanyňyzda bolýarmyş diýip bize aýtdylar. Ýöne näme üçin beýle bolýanyny biz hem anyk bilemzok dostlar. Şonuň üçin synachyp barlak görüň. Avtomat şekilde ağdalıktan çıkaranda näme bize näme şeýle diýjekler tapylar. Ýöne dostlar şeýle barda biz sponsorlardan belli bir mukdarda pul alýas ve şo pullary size telefon bayraklaryny alýas. Eger biz sponsorlara beren sözümizde durmasak sponsorlar elbette pulunu iýine sorar ve biz pullary berenimizde şeýle birdat. Ýene biz size hiç gerek telefon bermek diýilen birdat ýok da bizim ýagdaýymyz maksimum ýekije telefony ýeter-de. 4 telefon ýerde, 2 telefon ýerde. Şonuň üçin kıyın görmen dostlar. Önkü konkurslarda YouTube beýle problemi, beýle mesele döreden okdy. Yani birden näçe kanal ağda bolsaň ağdalıktan çıkaran. Indi şeýlerak mesele döredipdir. Şonuň üçin sizem bizi gollaň, bizim sponsorlarymyzy gollaň. Näme diýä? Bilelikde biz güýç dostlar. Ýene de kiçiräk haýyşymyz bolar dostlar. Eger kıyın görmeseňiz Türkmen Avat Kargo, Fitch House Instagramlaryny belläp geçen, aşağıda salyklaryny goýup geçen. Şolara agza bolsaňyz minnetdar bolarsyz. Konkursun jemini 10 günlerden YouTube'da gönül efirde programmanın ismi bilen saýlarys. Haçan primo efirin boljagyny, ýagny gönül efirin boljagyny lentada paýlaşarsa, Instagramda hökman suratda öňünden paýlaşyp geçersiz. Primo efirde boljak bolun, sebäbi siziň üçin gowy primo efirler sypdyrmajak bolun. Şeýlelik bilen dostlar näme? Hemmäňize üstünlük arzu edýän goý hakykatdan gerek adamlara çyksyn, hakykatdan şoňa has gerek adamlara çyksyn, ýene bir gerek gaýtalaýyn. Hemmäňize üstünlük, hoş sag bolun.